Körpem. Ha. Öwreje diýme ha. Gomşyň waga öwren. Kıyamet günü gomşudanlar. Bu seher diýer. Entep berme ha. Mal garada bir düşünä. Bileme seher diýip känen tedik. Yani sak çıkmadı. Elip gowjatarym çakbamy? Yo, eliň sokdy seredik gur çakbamy? Rahman çak. Berem sak. Rahman çak. Ha? Çağırýarmy? Rahman çak. Geliver gel. Qoğuşalım var. Qoğuşum verdik ene. Öwredýän laý. Ya şeýitde. Ha, onu qoğudat bu. Yani qoğuşum serýan urum bilen gelimden. Eýilipmi? Qoğuşu rasor ayna dennem. Näme? Asıl tiýräň näme? Näme diýjek bolýaň? Yo qoğuşum ayda da tiýräň näme asıl näme? Nohur bilýän adam. Nohura sen Awa. doğrudan. Çisti. Çiýsti. Kakı geçen. Vay, ikisem. Arasa. Awa. Sort. Awa, näme diýjek bolýaň? Qoğuşum benim Türkmene doğrudan. Awa, Türkmen. Asıl akal teke. Awa. Şu tadı näme ýazyp dur? O hayda qoğuşum. Näme diýär? Qoğuşum näme diýip du? Madin Türkmenistan. O näme diýdi bolýar? Bu Türkmenler dönürler. Ha, Madin Türkmenistan ölürlen. Awa. Ha, onu men original bolýarna. Original. Onuň näme bolýar? Benim bilem yok ya suç kan boyun düştü aynı da. Bunu görem oktum. Ha? Senkine morule sende de vardır şudan. Aha bize näme işin bolýar? Sen ne aylin bilen senkine morule. Aha naharlardan ýagat. Aha. Bahadır göreli. Original mı ne aylin? Türkmen. Hon mä göreli. İyi de ka hani. Ha. Tekniği de olsa men gelip şataydadır da. Bollu durana komşu. Hal bir. Komşu? Ha? Kanto koda hatta ettirmeyen misin? Kan toka ettirirler. Kan bolsun ýaly. Ha şeylem ya muksuna gözler tapmal edecek. Gözler eýlek bahadır. Ha öne ba. Näme diýip durgansy? Madin Türkmenistan. Ah erkek. Çıktı ayağım sen neden çıktı? Tohum. Originaller. Original. Oğlum. Bilmem, görün sana. Gel. Göreliňler. Göreli. Bar mı? Ay bera boş. O näme boş gowjatyp görün sana. Boş. Yok işte. O näme o? Sizde bar da mende de bolaýma la. Rani dur. Gör. Yok mu? Yok işte ben. Çanam öyle niýe var? Senin böyle. Gowjatyp göräň de o. Yok. Yok mu? Yok senin yok. Yok. O näme yok o sizde bar da mende de bolaýma la gowjatyp gözläli bu. Hoca, dur, Kaç Berrak- gıptın kaç. Dur arkan aç arkan. Hop. Bar mı olunur? Ayo. Narman koş. Ya kovun. Narman koy. Kovun. Narman. Ay näme normal o? Gel. Narman koy gülüyor. Bar mı? Baba. Narman koy dost gülüyor. Näme diýip ýadyk? Baba koy gülüyor. Sen gel. Guman saatma lan oğlum näme diýip ýadyk? Koy sen gel sen gelsene. Gel. Ebesi gorçalsana. Gorkasın näme diýip ýadyk? Haw beýtmän oğlum. Aldyňmy? Madin Çiğna? Narman koş. Koy. Ya kovula. Beğenmesene koş. Gülüyor narman. Sizinki de original. Menimki task oğlum da ha. Koş beğenmesene. Ta eski malonla kova. Bir bolmayanlardı. Dövülsen rapçasın yok diyemesen atak tasklar koy. Men. Eýdeklerim mırtıyor kayda. Olmadı patsana zarkay. Güm ne de değme lerlen da. Ay min hemedi. Atabiler gel al.